Her semýadaýam üç-dört sagat tuwaletden çykmy duran adam bardyr. Ýat oglum ýat, hazir dedeň saňa manny kaşa alyp geledi. Men bir haş gelemen. Nirek dossuz hojaýyn? Duruň duruň, Zerip baý nirek dossuz bizleri taşlap? Jilli men nirek taşlaýdyn tuwalete gidotman. Tez girip çykyň haly beçeýe manny kaşa alyp gelmeli siz. Min gezek aýtdym sen hatyna bar tureski şeyler gülme kelleň gidip seniň. Girip çykyň aş tuwalete gidotman alyp gelemem manny kaşany. Men sizi bilemen siz bir tuwalete girseňiz bir iki sagatdan bäri çykmasyza. Bimany geplemeseňe nokdur senem bara. Bu gazet bugünüň gazetimi? Gazet bilen girmäň haýyş gazet bilen tuwalete girmäň. Ýok. 20 ýyldan soň. Aý niştek. Ene ene bu emeki kim? Oglum. Bu seniň dedeň. Nime? Bu emeki meniň dedemmi? 20 ýyl mundan öň gazet bilen tuwalete girenti. Bu gün çykdy. Oglum kanday ketdelip sen sen? Men gidende ine mundaýdyň. Hazir ine munday bolup sen. Hawa dede, men uje armiýa bar geldim. Malades, malades. Moýa simýa, moýa simýa. Az bir minut içim alsyn, haz gelemen. Ýok dede, ýok dede. Ýok Zeripbaý, ýok, ýok.